okuw barmy, saglygy ýokmy, tapagdy ýok. Gözü 5 ölçegdäki oğlanları harby gulluga alyp gidip serhet çäklerini ynanýarlar. Türkmenistanyň orta mekdeplerini şu ýyl tamamlayan uçurumlaryň arasynda 18 ýaşyda olan ýigitler goşun alynýar. Olardan gutardyş egzamenlerden öň göni goşun gullugyna başlamak talap edilýär. Okuw synagyndan geçmäge mümkinçilik berilmän goşuna çekilýän ýaşlaryň arasynda goşun gullugyny ýyda süýşürmäge kanun taýdan haky bolan raýatlar hem bar. Mektep synaglary 18-nji ýylyna tamamlanmaly. Emma erkek göwekli 18 ýaşa ýeten okuwçylara okuw barmy, saglygy ýokmy, tapagdy ýok. Göni 30-31-nji maý we 2-nji 4-nji ýyl aralygynda Balkanabatdaky atpravka barmalyk hakyna paweska gowşurly. Türkmenistanda ýazky harby gulluga çağırış 1 aprelden 30-njy iýuna çenli geçirilýär. Resmi düzgüne görä bu döwürde 18 ýaşdan 27 ýaşa çenli gulluk möhletini ýyda süýşürmek ýa-da gullukdan boşamak hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çağırylýar. Emma kanuna görä harby gulluk borjyny ýyda süýşürmäge ýa-da doly ýatyrmaga hukugy bolsa-da iş ýüzünde goşuna alynýan ýaşlaryň arasynda ýokary okuw jaýlaryna girmekçi bolýan we saglyk taýdan yarawsuz raýatlar bar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gepleşen Balkanlyk harbiýler häzir goşun gullugyna alynýan ýaşlaryň san taýdan ören azdygyny aýdyp, muny demografik krizisi we gulluga isleksizlik bilen düşündirdi. Olar bu ýagdaýda gulluga yarawsuz raýatlary almagy mejbur bolýanlygyny belleýärler. Soňky ýyllarda demografik ösüş pes bolany üçin maýyp oğlanları harby gulluga almak adaty ýagdaýdyr. Gözü 5 ölçegdäki oğlanları harby gulluga alyp gidip serhet çäklerini ynanýarlar. Bizde professional armiýa ýok. Aşgabatly çeşmeler hem şu ýyl goşun gullugyna çağırylýan ýaşlaryň arasynda saglyk taýdan gulluga yarawsuz raýatlaryň köpdigini tasdikleýärler. Harby gullukçy ýetenek. Şol sebäpden daşary ýurtlara okuw gitjekler hem uğratman alyp galmaly bolýar. Şonuň üçin hassalary hem olaryň keseli gözüňe dörtülip görnüp duran bolmasa, keseline garamazdan harby gulluga çekmeli bolýar. Ýaşlaryň arasynda harby gulluga islegiň bolmazlygyna goşun gullugundaky şertleriň ýowuzlygy, açlyk, hapaçylyk, harby ýolbaşçylar we gullukdaşlary tarapyndan görkezilýän zulum we sütem, dedawşina sebäp bolýar. Çeşmeler ýaşlaryň goşun gullugundan syrkaw, fiziki we ruhy saglygyny ýitirip hatda maýyp bolup gelýändigine ünsü çekärler. Harby gullukdan gelenlerinde syrkaw halda gelýärler. Olar 2 ýyllap harby tälim almagyň ýerine dürli agyr işlerde dynç günsiz işledilýärler we soň işe yaraman gaýta hassahanalarda bejerge almaly bolýarlar. Goşun gullugyny tamamlap ýangy ýakynda öýüne gelen Balkanly ýaşaýjy öz başdan geçirenlerini şeýle gürrüň berdi. Harby gulluk döwrüne açlygy, horlugy çekip çydap bilmän öz janlaryny kassedýänler hem gatykan, ýagny iňe ýudýan, özüni asmakçy bolýan, awtomat bilen öz aýagyndan atýan, uksus içýän, 3-nji, 4-nji gatdan özüni aşak taşlap aýagyny elini ýugdurýan hem bardy. Bu ýagdaýda para bermek bilen goşun gullugundan saplanmagy islegler ýokurlanýar. Munyň bilen bir hatarda para horlugyň möçberi we muktary hem artýar. Balkanyň harby bölümlerindäki ýagdaýdan habarly çeşme şu ýyl harby gullugy ýyda süýşürmek üçin paranyň 100 000 manada ýetenligini aýtdy. Bu Merkezi Bankyň kursy boýunça 28,5 000 Amerikan dollaryna barabar. Azatlyk radiosyna maglumat beren çeşmeler howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşdi. Türkmenistanda goşun gullugundaky agyr problemalar resmiler we döwlet mediasy tarapyndan agdalmaýar. Gaderli dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglylykda öz pikirleriňizi ýazmaga, habarlaşyp aýtmaga çagyrýarys. Şeýle-de öz tejribeleriňizi, özüňize mälim bolan maglumatlary Azatlyk bilen paýlaşsaňyz sizden minnetdar bolarys. Eger bu video size yaran bolsa, kanallarymyza ýazylmagy, like basmagy we tesvir ýazmagy ýatdan çykarmagy şeýlelikde bu videonyň has köp adama ýetmegine ýardym edersiňiz.